Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqy tarap yurdumyzdaqy täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun Türkmenistanyň, Awganystanyň we Azerbaýjanyň prezidentleriniň arasynda video maslahat görnüşinde üç taraplaryň duşuk geçirildi. Lapis Lazuli halkara üstünçür ulo geçirgesinin 23 bilelikdäki tatlamasyny amala aşyrmak bardaky mesele ýokary derejedäki iş maslahatynyň gün tertibine çykaryldy. Türkmenistanyň, Awganystanyň we Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentleriniň gatnaşmagyna geçirilen Awganystan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe ugru boýunça halkara üstünçür ulo geçirgesiniň 23 bilelikdäki tatlamasyny amala aşyrmak baradaky mesele başlanýan video maslahatyň başynda Awganystan Sam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Ghani, şeýlekem Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Alham Aliyev transkontinental üstünçür ulo geçirgelerini döretmek boýunça taslamalaryň durumşa geçirilmeginiň sebeplerini we halkara sewda-ykdysady gatnaşyklarynyň puturlandyrylmagyna, ähli durnukly etişe bütünlüğ hyzmat etjekdigini bellädiler. Ýokary derejede geçirilen video maslahatyň başynda hormatly prezidentimiz çykyş etmek bilen şeýle diýdi. Senin aly geretliňiz, hormatly Awganystan İslam Respublikasynyň prezidenti gadyrly doganyň Muhammed Ashraf Ghani, hormatly Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti gadyrly doganyň Ilham Geýdar ogly Aliýew. Size tüýşerekden salam bilen ýürlenýär. Size hem bu forumy Guranyň üçin çäkli minnetdarlyk bildirýär. Ýokary döwlet derejesindäki şu duşuga hyzmatdaşynyň strategik möhüm meseleleri boýunça pikir alşmak üçin oňa mümkinçilik hökmüne garaýar. Olo kommunikasiýalygyny hyzmatdaşyk hem görüňsiz biziň hyzmatdaşymyň hataryna giýerýär. Häzirki döwürde dünýäniň ýüze bolan ähli wehimiň şertlerine görkezlen ugur boýunça biziň ýoda arkalaşykly hereket etmemiz aýratyn möhüm ähmiýete eýe bolýar. Türkmenistan, Awganystan we Azerbaýjan ýokunç keseliň täze görnüşini koronavirus COVID-19 ýaýramagyna garşy görüp durulan halkara tagallalaryň çäklerini birlikde netijelerim iş alyp bardylar. Şu netijesinde ýokunç keseliň ýaýrap başlan ilkinji günden öränem giň geografik giňişlikde ykdysady gatnaşyklary taklamagy üçin edýän möhüm ulug saşyr geçergeleriň hem dowamly işlemi üçin zero şertler döredi. Şunlar baglanykda hormatly kardeşlerim, size Türkmenistan koronavirus ýokunjuna garşy göreşmäge we pandemiýanyň durmuşykly netijelerini anlatmaga değişli başlanışlarına şüngürem düşünmek bilen garanyňyz we hemme taraplan golu berem üçin hem tüýsürekden minnetdarlyk bildirýär. Meýelim morşaly Türkmenistan öz serhetlerine araççylyk we keseliň ýaýramagyna gödüçlik etmek boýunça işleri güýçlendirmek, serhet ýakka gümrük we migrasiýa duýumlary wagtda möhüm çärelerini bir näçeni gördü. Ýönem şonuň bilen birlikde biz emelegilen ýagdaýa laýyk gelen usullary döretdik. Bu usullar bize hem goňşularymyza ýurtlaryň we sewitleriň arasynda ulug serişleriň we ýükleriň howpsuz hereketini üçin etmäge mümkinçilik berdi. Näşeýle mümkinçilik ilkinji nowatda goňşy döwletler bilen sazlaşykly işin hem netijesinde döredi diýip hasap edýär. Goňşy döwletlerimiziň hataryna Awganystan we hem Azerbaýjan aýratyn hem orny iýelýärler. Hakykatdan da biziň ýurtlarymyzy umumy taryh, medeniýet däp desular özleri baglanşdyrýar. Biz häzirki döwürde Kutşeýle puhta esasa daýanyp
Öyle gatnaşyklamy durly uğurlar boýunça hem östürýär. Şoňa şuurkun tertibini hem meselelerini geçmeden olur esasy meselelerini aýratyn hem bellemek isleýär. Şol esasy meselesiz hiç bir taslama hem iňoňat hem hoşnetdi başlanýş hem amalla aşyryp bilmez. B. Parahatçylykdyr, howpsuzlukdyr. Bizim döwletlerimizin we halklarymyzyň arasyndaky dostlukdyr we özara düşünşmekdir. Şuna bağlykda Owganistanyň we Azerbaýjanyň iň ýakyny goňşy döwlet hökmünde Türkmenistanyň hemme tarapdan din hukukly we özara beýiklikde hyzmatdaşlyk ötürmek üçin ähli zerur hem taýgarlar mundan beýlekde etjekdigini aýratyn bellemek isleýär. Bu bizim döwletlerimiziň olaryň hem ýol başlarynyň ýüren ýokary öňdörüjülük bilen we syýasy erk isleýär ýerip biriň beýikliklerine düşünşmäge we onlara nazara almaga çalışyp hem düýpli netijeler hem gazanjakdyklaryna ananýar. Hormatly käbirler. Ulaq ulgamyna hyzmatdaşlyk barada aýdylanda Türkmenistanyň, Owganistanyň we Azerbaýjanyň kontinental ýollaryň satyrklaryna ýerleşen ýurtlaryny bellemek zerurdur. Bir-birinden ulaq bolmadyk aralykda ýerleşen biziň döwletlerimiň şäherlerinden Günnogorda, Günorta Aziýa we Aziýa ýuwaş ummany sebitine Günwatarda Gara we Orta ýer deňizlerine Günortada Iranyň usulen ýakyn Günnogora Demirgazykda Russiýa Federasiýasynyň usulen ondan aňry Baltik hem deňiziniň kenarlaryna çykargalar barlar. Ýurdumyň şäherleriniň hem şeýle ýerleşmegi esasy dört geografik hem uğur şu durlukda hem gatda uğurlaryny öğretmek üçin mümkinçilikleri açýar. Ýöne bir mümkinçilikler netijeleri ulanmak üçin bizim döwletlerimiz ilkinji rahat öz aralaryna ulaq gatnawynyň oňat ulgamyny ýoly goýmalylar. Ulaq kommunikasiýa üçinçilik ulgamlaryny berkitmeliler hem dogry logistikany hem üçün etmeliler. Ulgamyny bize özara hem arkalaşykly hereket etmek hem meýilnamalanyň üstünde hereketlerini bellenen uğurlaryny we anyk möhletlerini hem gözüňde tutup tijeri işlem hem zerurdygyny ananýar. Hem şoňlan baglykda siziň bilen käbir hem garaýşlaryny paylaşmak we ulgamyna hyzmatdaşlyk işlem hem ýoly goýmak boýunça anyk teklipde öňe sürmek isleýär. Birinciden 2017-nji ýylyň 15-nji noýabryna Aşgabatda gol çekilen Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe ulaq geçergesi ýagny Lapis Lazuli hakyna ýalaşyk esaslanyp bütewi logistik merkezi dürütmegi teklip etmek hem isleýär. Bir merkez geçelge gatnaşyjy hem ýurtlaryň şäherlerine ýük akymlaryny emeli getirmek we hem olaryň netijeleri hereket etmek üçin bilelikdäki hereketleriň hem sadaşykly bolmagyny üpçün etmäge hem niýetlenenler. Bu teklewi işini amala aşyrmakda ilkinji ädim hökmünde üç taraplaryň görnüşde Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan görnüşini logistik işi utkoşturyan düzümü dürütmek hem mümkinçiliğini seyretmegi maksadlarlayı hasaplayan. İkinciden yük daşamalarının neticelerini yokulandırmak için her zaman yukarı teknolojili ulaq üçinçilik ulgamların hem bolmagy ägir uly ähmiýeti de iýedir. Muňa düşünmek bilen garap ýüklerini uğradylýan we hem kabul edilýän ýerlerini ýagny deňiz mendillerini, demir ýol, beketlerini, awtomobil mendillerini mundan beýlekde ötürmäge aýatyn üs bermek zerurdur. Hem şundan baglykda ýa-da döwürde Türkmenistanyň bir näçe mümkinçilikler hem bardygy barada size hem habar bermek isleýär. Yani Türkmen maşyny halkary deňiz porty
Türkmenistan'ın ulugomyň ören mühim düzüm böyle bolup durar. Bu port Nevit goýulýan parom ýolu hem ýük terminallaryny özünde jemleýär. Ýagny portun bir wagt 17 gemi hyzmat etmäge mümkinçiligi bolan duruluglaryň uýunlugy 1800 metrden gowrakdyr. Port ýyly 400 000 konteyner we 75 000 ýük ulugyny hem geçirmäge üçin edip biler. Türkmenmaşynyň halkar deňiz portunyň umumy geçiriş kuwwaty ýyly 25-27 milyon tonna ýük barabardyr. Biz Türkmenmaşynyň halkar hem deňiz portuny Owganistan we Azerbaýjan bilen hyzmatdaşlyk etmeň anyk görnüşlerini hem seretmäge taýýar. Şo zanda. Ammar jaýlaryny Nevit önümleri saklanýan terminallary udak möhletden hem kälenine bermek sizin hem ýurtlaryňyza uradylýan ýa-da sizin ýurtlaryňyzdan gelýän hem ýükleri yüklemek, düşürmek hem işlerini amala aşırmak için yürüyütü yerleri bölüp vermek hem meselelerini seyretmeye de tayyar. Türkmen owan seyredilnäki imamlardan gödökçülük geçiriş yerlerine benzini ve dizel yanıcını saklamak için täze toplum gurully. Bu toplum Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan hem gatna uğru boýunça Türkmen ulaq üçinçilik ulamlaryň ýene de bir hem mühim düzüm bölegi bolupdyr. Yani bir toplumdaky terminallarda bir gije günüde 44 000 tonna meşhurde Nevit önümlerini saklamak mümkindir. Hem şonun bilen birlikde bir toplumyň üstünden Nevit önümlerini geçirmek hem ýyllyk kuwwaty 540 000 tonna hem barabardyr. Türkmenistanyň Owganistan bilen döwlet teredinäki hem terge dawat geçiriş ýerine harytlar we önümleri üstü geçirmek üçin hem uňat mümkinçilikler bar. Näşoň orada biziň ýurtlarymyzyň arasynda ýüklüň 20 şöylerde böktünsiz geçirmek üçin Owganistanyň şäherlerine akine hem turgunlu ilatı yerlerine guuri yükler geçiren mendiller hem döretmek bu aradaki tekliği golloyar. Bu ilatı yerler azalıp geçen Türkmen gödökçülük hem geçiriş yerlerinin hem karşısında yerleşýärler. Biz bu işe gatnaşmaga da taýýar. Üçüncüden Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan hem gatna uğru boýunça we ýygyna ýükleri hem geçirmek üçin bir bütöw nırh siýasatyny ýüretmek maksada laýyk hem hasaplaýar. Şeýle hem siýasatyň esasyny ulugulgamyna hyzmatdaşyga gatnaşanlaryň ähli üçin hem deň bolan ýokary derejede amatly ykdysady we maliýe şertlerini döretmek hem çalışmak düzümleyip hem pikir edýär. Hususan taraplar üstü geçiriş üçin nırhları pesetmek, ýükler saklananlar, hyzmatlaryň käwrem görnüşleri üçin töleglerden boşaltmak ýaly durul hem ýeňillikleri ýüzara bermek meselesini aral maslahatlaşyp hem bilerler. Dördüncüden bütewi epişge ýürürlüsi boýunça gödökçülük ulgamyny girmek arkaly gumruk hem amallarını ýöneköleşdirmek mümkinçilikden seyretmek teklip edilýär. Şoňlan bagly Türkmenistan Birleşik Milletler Guramasynyň Asikuda adly ýürüýtü maksatnamasynyň üstünlikli ulanýanlygyny bellemek isleýär. Bir maksatnama ýurdumyzyň gumruk hem gulluk üçin niýetlenenler ýurtlarymyň hem gumruk gulluklaryň arasynda peýdalem tejribanyň alışmagy tutuş Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan gatna uğru boýunça ýaşyl geçirilgäni döretmäge ýardam eder diýip hasap edýär. 5-njiden Owganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan gatna uğrunyň sany ulgamdaky atlysyny taýýarlamak zerurdur. Ne onu bar bolan ulu kommunikasiýa üçinçilik ulgamlary barda jikmejik maglumatlary bermeli hem bir bolsa ahirki netijede hem bir geçirýän maýy oýum we hem
tezisilik wagtda özüne çekiciliğini ýokarlandyrmaga da mümkinçilik berer. Bir başlanmışlaryň üstünne jikmejik işlemek maksadı bilen şuýlun iýul aýynda ýurtlamyň ulgamlaryň we beýleki degişip buduk idaryň ýolbaşçylarynyň online düzgünle duşuny geçirmegi teklip edýär. Hormatly kardeşler, şoňky duşumyzda telekommunikasiýa uğrunda hyzmatdaşy etmek baradaky meselen hem ünsi çekmek isleýär. Härki döwürde Türkmenistan iki möhüm taslamany, ýani Türkmenistan, Owganistan, Pakistan ogruwançy opsika süýümli aratnaşyk ulgamynyň we Türkmenbaşy Siýazaň ogruwançy Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda Hazar deňiziniň düýünün opsika süýümli kabel hem aratnaşyk ulgamynyň hem gurulşynyň amala aşyrýar. Bir taslamalaryň durmuşy geçirme ol Aziýa bilen hem Ýewropanyň arasynda telekommunikasiýon üstü geçiriş hem ýoluny döretmäge de mümkinçilik berer. Şoňdan baglykda hyzmatdaşyň çeýe üç taraply görnüşini emele getirme arkaly döwletimiň tagallalaryny birleşdirmegi teklip edýär. Biziň bir häzirki zaman tehnologiýalary ulanmak bilen Ýewraziýa kontinentine maglumatlar hyzmatyň ören giň bazarlaryna çykmagy goşmaçy mümkinçilikleri berer. Hormatly kardeşler, sözüm ahyryna biziň ýurtlamyň uly kommunikasiýa ulgamyny we hyzmatdaşyň beýleki mühim uglaryny mundan beýlekde geljek uly öýler arkalaşykly hyzmatdaşyk etjekdigini hem anlam bildirýär. Şeýlem şuňky duşukda bellenip geçilen anyk hem mesele çözmekde bilelikdäki çemeleşmeler emele getirilerini biziň hem ýurtlamyň esasy ykdysadan ötüşini we hem olaryň halklaryň hal ýagdaýyny hem ýokalanmagyny üpçün etmek bilen baglykda özara behwitleri nazar almak mühimdigini bellemek isleýär. Täsirli usullaryň we özara lalaşylan garaýşlaryň emele getirilmegini hem Türkmenistanyň, Owganistanyň we Azerbaýjanyň hakyky isleglerini hem laýyk gelýän hyzmatdaşlygy giňeltmek hem ýardam etjekdigini ananýar. Hormatly kardeşler, üns berip dinleýäňiz üçin sag bolun. Geçirilen video maslahatyň başynda Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew Türkmenistanyň hormatly prezident tarapyndan küdürlenýän ulak möhletli we netijeli gatnaşyklary ýola goýmagy, köp taraplaryň çemeleşmeleriň, öňe sürilýän giňerimli uly kommunikasiýa taslamalarynyň tutuş sebitiň durnuklygynyň we howpsuzlygynyň esaslaryny, ýerderli durmuş ykdysady ösüşini pogtalandyrmakda bagadyny ýetip bolmajak goşant boljakdygyna pogta anan bildirdi. Bellenşýäli giň gaýragly üstsaşyr uly ulgamny döretmekde tagallary birleşdirmegiň giň mümkinçilikleri görnýär. Häzirki zaman düzümleri kemale getirmek boýunça amala aşyrylýan köp taraply taslamalar, awtomobil we demir ýol parom gatnawlarynyň ugrı boýunça netijeli gatnaşyklary, bar bolan mümkinçilikleriň bilelikde ulanmagyny ýola goýmaga ýardam berýär. Şonuň bilen baglykda Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti hormatly prezidentimiň öňe sürýän başlangyçlarynyň dünýä jemgyçiligi ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan giň gollawy eýe bolýanyny we şol başlangyçlaryň iş ýüzünde durmuşa geçirilmeginiň amuma adamzat behwidini göz tutýanyny aýratyn belledi. Dostlukly döwletiň lideri, Türkmen lideriniň başlan başlangyçlarynyň gataryna uly üstsaşyr geçirgelerini kemale getirmek ulgamyna degişli taslamalaryň uly orun tutýanyny aýtdy. Munyň özi ýurtlaryň arasyndaky hyzmatdaşlygy pogtalandyrmak bilen birlikde olaryň halklarynyň dost dogonluk gatnaşyklarynyň ösdürülmegine de oňyn ýardam berýär diýip Ilham Aliýew belledi. Owganistan Respublikasynyň prezidenti Mohamed Ashraf Ghani Türkmen kardeşine alyp barýan netijeli paragatçylyk tüýjülükli siýasaty hemde geljek uly ähli gorlarda köp taraplaryň hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça öňe sürýän başlangyçlar üçin çoňur hoşallyk bildirdi.
Video aragatnaş arkaly geçirilen ýokary derejedäki üç taraplyň duşuň ahyryny gepleşiklere gatnaşçylar öz ýurtlarynyň netijeli köp taraply hyzmatdaşlyga agrarlyklaryny, şeýle hem dowasly döwletleriň hemde olaryň dogonly halklarynyň awadançylygynyň bähwitlerini kybap gelýän däp bolan hyzmatdaşlygy mundan beýlekde pogturandyrmagy maksat edinýänliklerini ýene dergedek tasdikladylar. Ine orsa hormatly prezidentimiň adyny elini gutlaw bilen tanış edýäs onu şeýle diýilýär. Onun Ali Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, sizi dogluň güňüňiz bilen Twitter'da gutlaýan. Size berk jan saglyk, bagyt we Türkmenistanyň hemde halkyňyzyň bähwidini öňde goýan maksatlaryňyza ýetmekde ul üstünlikler ardy edýän. Gruziýa bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklaryň dowaslyk hemde özara hormat goýmak ýolgalaryny esaslanýanyny kanagatlanma bilen belleme isleýän. Bilelikdäki taglalar bilen özara gyzyklanma bildirilýän ähli ulgamlarda iki taraplyň hyzmatdaşlygy ösürjekdigimizi önem bildirýän. Siz ähli başlangyçlaryňyzda ýene bir gedek üstünlikler ardy edýän. Hormatlamak bilen Saloma Zarbashvili, Gruziýanyň prezidenti. Hormatly prezidentimiň ýurdumyň dokma senat pudugyny ösürmek we onuň önümçilik kuwatyny artdyrmak barada edýän täsir taglalar netijesinde ýokary tehnologiýaly enjamlar arkaly taýýarlanýan dokma haritleri dünýä bazarlaryna da ul isleýe bolýar. Halkymyzy we içerki bazarlarymyzy döwrüwap haritlerini üpçün etmekde amal aşyrylan belet maksatly we il ýurt bähwitli işlere Marynyň Ýeňiş Tikin kiýarhanasynyň işçileri hem özleriniň münasip goşunutlaryny oşýarlar. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ýurdumyzyň içerki bazarlaryny halkymyzyň ösen isleglerine laýyk gelýän dokma önümler bilen öpçün etmek ýurdumyzyň dokma senaty pudugynyň işgärleriniň esasy baş wezipeleri bolup durýar. Bu puduga dahilli kärhanalaryň işleriniň sadaşykly ýoly goýulmagy netijesinde öňürilýän dokma önümleriniň hil derejesi barha ýokarlanýar. Marynyň Ýeňiş Tikin kärhanasy ýurtmyzda döwrüwap köýnükleri öňürmekde adygyn we öňürjülükli işleýän kärhanalar hataryny tanalýar. Häzirki zamanyň ösen tehnologiýaly enjamlary hem öňürjülükli işleýän tikin maşinleri bilen döwrüwaplaşdyrylan bu kärhanada eli çeper gelin gyýylan uly topary zähmet çekýär. Özleriniň çekýän asylly zähmetleri bilen arasy we garşyk bagtadan dokulan matalardan dürli ölçegdäki köýnükleri taýýarlayan usta tikinçiler Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýalynyň her bir işini ýokary görkezjileri bilen jemleýärler. Owadan köýnükleri taýýarlamakda zerur bolan dürli renkli matalar bolsa, ruha we dokma toplumyndan baglyşylan şertnama laýyklykda getirilýär. Bu tikin kärhanasyny döwrüwap köýnükleri öňürmekde bellenlen iş meýilnamasy üstünlikli ýerine ýetirilýär. Türkmenistan beýtaraplyň mekaniýalyny joşgunly zähmet çekýän bu kärhanada esasan erkek adamlary hem kiçi ýaşly çagalary niýetlenen dürli ölçegdäki we dürli renkdäki köýnükler taýýarlanylýar. Şunuň bilen birlikde harby we hukuk goraýjy edaralaryň buýurmalary boýunça köýnükler hem tikilýär. Häzirki wagtda tikin kärhanasynyň işçileri tumuz pastyna giymek üçin amatly ýeňsiz köýnükler tikmäge aýratyn üns berýärler. Taýýarlanýan haritlaryň arasynda mektep okuwçylarynyň niýetlenen köýnükler hem uly orun tutýar. Kärhana hünärmenleri her pasyň özüne mahsus bolan köýnükliň hil derejesine de aýratyn üns berýärler. Hormatly prezidentimiň dokma senaty pudugyny ösürmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde tutan ýerle zähmet çekýän kärhananyň işçileri halkymyzyň ösen isleglerini ýygyderli öwrenmek bilen köýnükliň has täze görnüşlerini öňürmek ömüsüne işleýärler. Göze gelugly owadan köýnükliň ýazgylary milli nişanlamy bilen bezelýär. Ýokary tehnologiýaly enjamlar arkaly öňürilip, daşar döwletlerde öňürilýän haritlerden barjagam kem bolmadyk bu döwrüwap köýnükler Ýeňiş Tikin kärhanasynyň Mar şäherindäki ýörütü dukanlarynyň üstü bilen ilaty ýetirilýär. Bu dukanlarda aljylaryň özleriniň gowy isleýän köýnüklerini saýlap, satyn almak üçin ähli amatly şertler bar. Dukanlardan ýokary hilli dokma önümler bilen birlikde döwrüwap köýnükleri alýan bagtyar raýatlarymyz we tikinçilik kärhanasynyň işçileri halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmakda alyp barýan belent maksatly işler üçin arkadaky prezidentimize hoşallyk we alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzda telekeçilik göstermek boýunça dördülýän oňoýly şertlerden peýdalanyp, türkmen işewleri ýokary hili önümleriň täze görnüşleriniň önümçiligini öýleşdirip, bazarlarymyzy daşary ýurtlardan ýetirilýän haritlaryň orun tutýan önümlerini üpçün edýärler.
Terligine doňdurylyp obodun gaplar gaplanan göök bakçy önümleri we miweler ýurdumyzyň sowda merkezlerini aýratynam gyş aýlary peýdalynýar. Telekeçi Aman Nursun Begjanowanyň Aşgabat şäherindäki göök bakçy önümleri hemem ir yemişler terligini doňduryp, gelşikli gaplara gaplayan kärhanasyna hem gyş mewsumyna gyzgylanyň taýýarlyk görülýär. Her günü 500 kilogramdan 1 tonna çeni göök bakçy önümleri we ir yemişler terligini doňduryp gaplayan kärhanada taýýarlanan önümleri sowda merkezlerine ýylyň istenip pasyna satyn almak bolýar. 2018-nji ýylyň tonsyna işe ýerdilen kärhananyň önümleri aljylarda ul istegden peýdalanýar. Telekeçi tarapyndan Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň çägine kärenesine alynan 10 hektar ýerde yer alma şeýlede beýleki bakçy ekinleriň bol hasyly ýetişdirilýär. Kärhana yer almany bellenen tertipde ekmäge şeýlede ýetkisiz ýygnamagy niýetlenen ýörüýte enjamlar bilen üpçünedilen. Yer almanyň istenik toprak howa şertlerini ekmäge niýetlenen görnüşler saýlanyp alyndy. Ýurdumyzyň daýhanlar şeýlede bagwanlar bilen baglaşylan şertnamalar kärhanany ter göök bakçy önümler şeýlede ir yemişler bilen bökdönşsiz üpçün etmäge mümkinçilik berýär. Kärhanada Ýewropa döwletlerinden işlenip taýýarlanan ösen tehnologiýalaryň peýdalanmagy netijesinde doňdurulan göök bakçy önümleriniň taýýarlanşy doly awtomatlaşdyrylan görnüşde alınıp berilýär. Önümün uzak wagtyň dowamynda terligini saklap galmany hemem tebigy häsiýetlerini ýitirmezdigini üpçün etmek üçin ony desin doňdurmak tehnologiýasy peýdalanylýar. Howanyň derejesi 40-dan 120 gradusa çenli amala aşyrylýar. Şol bir wagtyň özünde göök önümleriň we ir yemişleriň ilk başdaky tagamy hemem iýmitlik gymmaty saklanyp galýar. Häzirki wagtda kärhanada göök we bakçy önümlerini hemem ir yemişleri doňduryp gysha taýýarlamak işi ýokary depinde alınıp berilýär. Terligini doňdurulýan önümleri ýetkisiz saklamak üçin bu ýerde 1000 tonna önüm ýerleşdirmäge okuyply bolan sowadyjy otoglar göz öňüne tutulanlar. Kärhanada doňdurulan göök bakçy önümleri we miweler aljylar üçin ýarym kilogram gaplara gaplanyp taýýarlanýar. Doňdurulan önümleri gaplamak üçin niýetlenen gaplaryň halk market toruna degişli bolan bir plastik kärhanasyna ýerli çiň malan taýýarlanylýanyny hem bellemek gerek. Bu bolsa harydyň bahasynyň arzan bolmagyna ýardam berýär. Ýurdumyzda Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylyna başlanyp gurulýan şäherler, maslahatlar, şanly fineleriň dawarlaryny otgoşýar. Bu şäherler hormatly prezidentimiň ýyl-ýurt bekfitli işlerini öz bolşly hoşalyk urlýar. Murat Garryf adına Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň talipleri nazariýetde alan bilimlerini berkitmek maksady bilen Saglyk Goraş we Derman Senaty Ministrliginiň Kardiologiýa ilmi kliniki merkezli hassahanasyna, gaýry goýulmasyz tiz kömek merkezine, saglyk öýlerine, uniwersitetiň stomatologiýa okuw önümçilik merkezine hemem Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrawynyň çägine ýerleşýän Altynköl Dinjaş zoologyna önümçilik tejribelerini geçýärler. Önümçilik tejribelerine talipler Lukmançylyk hünäriniň inşa sırlaryny uswatlyk bilen ilalýarlar. Bu bolsa geljekde ýokary hünärli Kämil Lukmanyň kemale gelmegine ýardam berýär. Merdana daýhanlarymyzyň watan ammaryna 1.400.000 tonnadan gowrak guşgursok ak buğdaýy tawşyranyklary nasip etli. Türkmen Owakajylyk Uniwersitetinde ilmi amal maslahat geçirildi. Berqara döwletimiň Bagtyarlyk döwrüne Mähriman akademiyanyň taýsy tagylasy bilen halk hojalygynyň ähli pudoklary bir hatarda Owakajylyk pudogyny da uletişler gazanylýar. Her wagtda ýurdumyzda arkada prezidentimiň ýol başlygyna bir näçe uly işler amala asyrylýar. Maslahatda hormat prezidentimiň alparyan ýyl-ýurt bekfitli sevdi ähmetli işleriniň netijesinde ýurdumynyň owy we halk hojalyklaryna ýetilen sepketler ýurdumynyň edermen gallaçy bagwadaý hanlarynyň zähmet ýeňişler dogrusyna gurrun edildi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyna professor muallimniň we talip ýaşlan gatnaşmaklaryna Owy Senaty toplumynyň döwletiň öňündäki borçnamalaryň şertnamasyny ýerine ýetirmekleri münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda arkada prezidentimiň täze buğdaý atly goşgusy dawaralýar diýdi okolly. Milli liderimiň ýurdumynyň aly howpsuzlyk we wata alyp barýan siýasaty we owy durmuşynyň üstürmegine amala asyrylýan işler dogrusyna da maslahatda giňişlen gurrun edildi. Döwlet Mehmet Azadada Naky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna Murat Garryf adına Naky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň professor muallimleriniň gatnaşmaklaryna, talip ýaşlan we muallimleň arasynda saglygy berkitmek, kesellerden gorunmak, olaň öňüne almak, dogry iýmitlenmek bilen bagly okuw maslahaty geçirildi. Oň dowamyna özara soru jogaplara maşyldy. Talipler Lukman muallimlere sagdandyrmyş ýolgularyny berja etmek bilen bagly amala asyrylýan işler barada gurrun berdiler.
Türkmenawi Hojalyk Institutyna Daşady vilayatynyň hukuk goraýjy edaralarynyň wekilleriniň hemde Lukmanyň gatnaşmaklaryna, ýaş netli sadan durmuş ýölgelerine ugrukdurmak möhüm wezipeder atly wagt nesiga duşu geçirli. Çykyş edenler ýaş netle döwri we bilimge terbiýe öwrenmek üçin sadan ýaşaýyş ýölgelerine möhüm ornuň degişçiligini beýan etmek bilen talyplere bu hakda zerur bilim we düşünjeleri bermegiň, enlikleri kemale getirmegiň iňen uly orny we ähmeti barada gurrun berdiler. Telekommunikatsiyalar we informatika institutynyň talypları hem hormat prezidentimiň beren taşyrygyna laýyklykda döredilen Türkmen Aratlyş agentligi bilen bilelikde sany çözgüt IT meýdança hojalyk jemgyýetine okuw tejribelerini geçýärler. Bir yerde talyplar ýurdumyň ykdysadyetiniň dürli pudoklary üçin dürli görnüşli elektron enjamlaryny öňermek, dürli görnüşli program önümlerini işläp düzmek we olary synagdan geçirmek ýaly işler öwrenýärler. Milli howpsuzlyk içeri işler, Gorunmak ministrliginiň harby institutlaryna hormat prezidentimiň täze bogdaý atly goşgusynyň neşerdilip, halk köpçüligine getirilmegi münasibetli hoşarlyk maslahatlar geçirildi. Maslahatlarda hormat prezidentimiň täze bogdaý atly goşgusy dawaralýar diýdi golly. Şeýlede olarda çykyş edenler, hormat prezidentimiň ýurdumynyň owa hojalyk pudogyny ösdürmek babat edýän kömek gollawlary barada bu ýa berlediler. Maslahatlara atnaşanlar ýurdumynyň owa hojalygyny ösdürmekde döredip berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiň özleriniň hoşarlyklaryny beýan etdiler. Serhet institutyna berkarar watanymyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 75-nji sessiýasynyň başlygynyň ornmasarlygyna saýlanma münasibetli dawaraly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler ýurdumyza nowatda edek şu wezipäniň inanylmagy, Türkmenistanyň halkara awraýynyň ýokary derejesine, milli liderimiň oňyn bitaraplyk, parakatçylyk, söýüjülük, hoşnetli goňşulyk we giň halkara hyzmatdaşlyk ýörelgesine esasanýan daşary syýasy ugrunyň ýokary awraýy eýediginiň aýdyň tutnamasy bolup durýanyny uly buýsanyşlan bellediler. İçeri işler ministrliginiň Daşady vilayet polisiýa müdürlüğiniň guramagyna geçirilen çäre Türkmenistan bitaraplygyň mekan ýylyna başlandy. Çykyş edenler döredilýän şertler üçin Mehriban akademiyada hoşarlyklaryny bildirdiler. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne hormat prezidentimiň ýol başlygyna ähli ugurlar bilen bir hatarda bilim ulgamam gün saýyn kämilleşýär. Şunlukdan nazardan Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna hormat prezidentimiň kabul eden Türkmenistanyň daşary dillerini okutmagy kämilleşdirmek konsepsiýasyny durmuşa geçirmek maksady bilen daşary dillerini hüner ugurundan öwretmegiň innowasion usullary atly okuw usuly maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Kerdaşa Kılıçlaryna Milli Merkeziniň Zenanlar Birleşiginiň merkeze geňeşiniň guramaklaryna geçirilen maslahat döwrümizin derwäs wezipeleri bilen bagly boldy. Çykyş edenler döredilýän şertler mümkinçilikler üçin arkada prezidentimize hoşarlyklaryny bildirdiler. Hormat adamlaryny olsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 2-nji iýulda saat 20-den 3-nji iýulda saat 20-çe bolajak wagt barada Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup günniň ordan tiýdi sekundda 8-13 metr, käýerlerine 15 metrçe ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 22-27 gradus maýl, günnüzine 32-37 gradus ysy. Kenärki taraplaryna orta 28-33 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny azky bulutly howa bolup günniň ordan tiýdi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Howa 19-24 gradus maýl, günnüzine 32-37 gradus ysy bolar. Mar welaýatyny az bulutly howa bolup Demiralak günniň ordan tiýdi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 18-23 gradus, günnüzine 31-36 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny az bulutly howa bolup Demiralak günniň ordan tiýdi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 17-22 gradus, günnüzine 31-36 gradus maýl bolar. Daşady welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup Demiralak günniň ordan tiýdi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 16-21 gradus, günnüzine 28-33 gradus maýl bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda az bulutly howa bolup bu nordun tiýde sekundy 9-12 metre ýetýän şemal ünsür. Howa gijesine 21-23 gradus, gündüzine 33-35 gradus maýl bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 3-üne magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagyny araşdyrýar. Merhamadamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýalyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşeretsenýär. Ýakly düşýän öňünde bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş taýyň edilýär.